Qara qayışda bir dartılan unutulmaz. Qara qayışda bir dartılan unutulmaz diyen naqlın mazmuni şu günkü yaşayan Türkmenlerin ağlaba köpçüligi üçün aydın däl. Onun üçün olar qara qayış sözünün manasını düýän horlanmak ýagdaýy bilen bagladığını bilmeýärler. Sebebi bir wagty Baku, Tiflis we Bukhara aralygynda kerwan gurap kireyine täzirlerin ýüküni çeken Türkmenlerde indi düýamaly ören seçen düşär. Türkmenler indi duwarçylyk bilen, ekrançylyk we sanaat ýalyp udaklary bilen iş salşýarlar. Şonuň üçin hem ýokardaky nakylyň düýäniň horlanyp ýüňüni düşüren wagtynda qara qayışda urulan taýagyň iz galdyrşýaly adama ejizlän wagty edilen sälçe sütemde agrably aýdylan ýekeje sözde hiç wagt ýatdan çykmaýar diýen manasyny deňe ýaşy bir çene baran asanly adamlar düşünýär. Toplan Meşhat Uly Gyzyl Facebook'ta paylaşan Yakup Bayan. Onu süperip dinleriňiz üçin sag bolun. Yalqın TV kanalyna aza bolup bilmeňiz üçin subscribe butonuna basyp, soň hem jaň üstüne basyň. Qoyun Türkmen Davi Desturi, Türkmenin külturi össün.